Kän adamlar takdyr meseläni soraýarlar. Allaň ýazgydyny. Men ak jogabyny aýdyp bereýin. Eý jemaat, takdyr bir iman getirmeli zat, ne inki bähs edilmeli zat. Biz Allaň takdyryna imanymyz bar. Allaň ýazgydy tamam boldy. Şuny inşallah açyk bilagaýlyň. Hiç bir adam din okuwysynyň zory bilen, din okuwsy kän bolsa, hamana höwri çuňňur alymmyş-da, müň ýaşasa, Müsürde, Pakistanda, Iranda, Buharada, Hintde, hemme ýerde okypdyr özi, çuňňur bolupdyr. Hiç wagt takdyra düşünmez. Şuny arkaýyn boluň. Çün takdyr sirrun min esrarillahi azze we jel. Takdyr ol bir ser Alla bilýär ony we Allaň bildiren adamlary bilýärdir. Ol okuw bilen bilinýän zat däl ahym. Dünýäň okuwsy bilen ýa din okuwsy bilen bilinýän zat däl ol. Bildim diýsede bärde durandyr. Üç-dört däne takdyrdan sual edilse oturybermeli bolar. Takdyr sirrun min esrarillahi azze we jelle. Men takdyra jogap bererin diýse her kim ýalan aýtýandyr. Üç-dört däne sorag sorasaň, oturybermeli bolar. Alla bilýär diýip oturybermeli bolar. Ýene şu çyn musulmançylyk, Wal kader haýrihi we şerrih minallahi taala. Iman kelemesinde mekdep okudylanda aýdylýan kelemeler. Ýene bir ulukan ders, şi ölüm barada, eý jemaat, hajy dädele, ýaş oglanlar, gowja dykgat edeýliň. Hak Resulullah aleýhissalamyň bir derman sözi bar. Teberrük okyp bereýin. Eksiru zikra hazimil lezzati. Fe innekum la tezkurunehu fi kesirin illa qallala we la fi qalilin illa kessara. Rawahun Nisaiýu we gaýruh. Resulullah jan aýdypdyr aleýhissalatu wesselam, Eý ummatym diýipdir. Ölümi kän agzaň diýipdir. Ölüm diýen zat adamyň lezzetini, adamyň süýjüligini howa howaňy alýan zatdyr diýipdir. Inşallah men içiniň syry bilen we näme diýip il-günümiz şuňa amal etmeýär we şuň ýollary bilen bile inşallah hyzmatyňyza ýetireýin. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Ölümi kän agzaň diýipdir. Eger garyp halyňyzda ölümi agzasaňyz, ýüregiňiz giňeýär diýipdir. Aý, dünýedir-de, geçer-de diýip. Eger malyňyz kän bolup, heý bir hoşgüzeran bolsaňyz-da agzaň diýipdir. Heý, şu dünýe geçjekdir-ha, günäge baramaýlyň-ha diýip, ýene siziň howaňyz jem eder diýipdir. Hawasyňyz-da jem eder, howaňyz-da jem eder. Hemme ýagdaýda agzaň diýipdir. Oňam näme diýip agzalmaýar şi? Agzalmaýanlygynyň delili, hamana bir saçagyň başynda bir är ýa zenany agzajak bolsa, ýa dostla üýşüp otyka biri agzajak bolsa, derrew gapdalyndan biri aýdýar, Aý şu ölümiň gürrüňini goýaýlyň, ölümi agzamaýlyň diýip. O-da näme üçin? Çon şu Ýaşajyk oglanlar gowy düşüneýliň ha şu gürrüňe. Çon şu ölümi agzalsa hamana gabyr ýadyna düşjek we gabryň garaňkylygy ýadyna düşjek we bir niçe zatlam muny pikirine salyp bilmeýä we öz-özüne agyry gelýä. Pikir edende öz oglan-uşagyny ýa zenanasyny ýa ärini ýa ene-atasyny ýa dost-ýaryny we dünýesini pikir etýä, oňam aý şu gürrüňi goýaýlyňdy diýýä. Ine şu taýy iştiba-da. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam o jürek edip agzamaly diýmändir ahym. Ondan üçin şeýtan adamlary aldaýa, hiç kimi ölümi agzadanakda. E bu gürrüň ölümi gürrüň etmäýliň diýdirýär. Ýogsa oň soň ögde ba-da aýan dinigari dämi? Hawa, oň öň soň başyňda ba. Her zady bilseň-de şony bilip bolmaýar haçan geljegiňi. Höwür hawasyň jem bolmaly-la. Biz ölüm agzamaly. Neýinki falany ölümi agzap äpsurde bolup ýykylypdyr. Eý jemaat! Din, şerigat-y yslamyda bir adam ölümi agzap äpsurde bolup ýykylsa şony halamaýada. Gadym ulamalar. mollalardan çürim hüjrede gezýän ulamalara bir aýdýan bir dersleri bar. Eý molla diýýär. Bu aýdýan gürrüňiň ýerdedigini biljek bolsak Keşfuz-zunun diýen bir gowy kitap bar şoň mukaddemasyna ýörite talyby ilimden çürim ýazypdyr. Eý molla diýýär. Ölümi kän agza diýýär. We yzyndan aýtýar, Eý molla, ylmyň yzynda gezýän diýýär. Ölümi kän agza diýdigim, ölümi agzap, howaňdan gaçyp, zyr zada ýaramany, ysgyndan gaçyp, hemme ybadatdan gal diýdigim däldir-ha, muny Hudaý halamaýandyr diýýär. Ýaňy pygamberimiz aýtdy ahym, ölümi agzamaly, näme üçin? E, e şu geçjekdir-ha, ondan çürim men şu ogrynça günämi äpbereýin diýip. Neýinki äpsurde bolup ýykylyp galmadan çürim. Neýinki äpsurde bolup ýykylyp galmadan çürim. Eý namaz okyýärler, Kurany Kerime gatnaýarlar. Pygamberimiz äpsürdemişmi? Ýüregi dertden dolumyşdyk, emma güler ýüzlümüşdik. Aý men namaza, Kurana gatnanym bäri, men ölüm ýadyma düşýär diýip, gülmeli ýerde gülmäni, äriniň beraberinde gülmäni, aýal-ogullarynyň arasynda gülmäni, hamana äpsürde diýdirjek bolupda, halky-da namaz okyjagyň öňüne geçmäýliň. Oňam beýleki-de bir adam gelni ýa gyzy Kurana ýa namaza gatnajak bolsa, Aý, bolar bir mizende-de palanyň gyzy ýanak bolamy diýdirmeli däl. Bolar-da, biz boljak bolsak Resulullah aleýhissalam biziň ulgumyz. Ýa meselen, men açyk din gürrüň aýdyn. Tezkiretül Ewliýa diýip bir derman kitap bar. Tamam öwliýalaň gürrüňini aýdýar. Emma içinde bir agyr agyr gürrüňli bar, öwlüýalar şu kynçylyklar çekipdir, öwlüýalar şu dertler çekipdir. Şuny ýadyňyzdan çykarmaň, bu bir din ylmy-ha. Be, bi bendeli beýle zähmet çekipdir diýip, fakat ders almadan çürim, neýinki sen şolaň agzyny ökünmeden çürim. Men şu aýdýan gürrüňimi gaýrat ediň dünýe boýunça eşitdiriň. Gaýta aýdaýyn, Tezkiretül Ewliýa ýanak çuňňur kitapla bar. Olary okymaly, pakat ders almadan çürim. E, bendele zähmet çekipdir diýip, neýinki sen şony ulgu tutunyp şolaň agzyny ökünjek bolmaly. Agzyny ökünjek bolsaň, bir Rabbany, hudaýylyk murşit piriň bolsun, onuň destury bilen bol, ýykylmarsyň. Açykrak, elmiräk jogabyny aýdyn. Hazreti Imam Rabbany, Mujeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmet Sirhendi Kuddise Sirruh. Şondan sorapdyrlar, Eý, Imam Rabbany, ozal kän agzalýandyr Hazreti Imam Rabbanyny. Fykhy Hanafyda alym bolan, Akaidi ähli sünnetde alym bolan, ynsanlar terbiýet bermekde makamy ihsanda öňe düşen, her ýüz ýyldan bir öwlüýalar gelýär, müňülenji ýylda gelen öwlüýa adam şu Hazreti Imam Rabbani, 400 ýyl mundan ozal geçipdir. Şondan sorapdyrlar, mektubatynda bar, defteri evvelde. Eý Imam Rabbani! Şibli diýen bir pir geçipdir, şol ýaşap bäkä palan iş edipdir, näme diýýäň diýipdirler. Gaýta aýdaýyn, eý Ymam Rabbani, Şibli diýen bir pir geçipdir, ýa beýleki pirleň adyny tut diýýär. Şo palan işleri edipdir, näme diýýäň sen diýipdirler. Hazrat Ymam Rabbani näme diýýär? Hazraty Şibli olakan pirdir, oňa men hiç gürrüňim ýok diýýär. Ýöne meň merje'i taklydim Şibli däl, meň mezhep başym Ebu Hanife diýýär. Men halal-haram biljek bolsam, Ebu Hanife mezhebi gözlärin ahym diýýär. Indi men muny aýdýanym, Tezkiretül Öwliýaň içinde-de kän-kän bir geň gürrüňli bar öwliýalaň ölümi barada. Öwlüýalaň zindigisi barada, otuz-kyrk ýyl il-günüň içine gelmäni çölde geçiripdirler. Tikenleň arasynda ýaşapdyrlar. Baglaň ýafragyny iýip geçipdirler. Hä, men-de şeýdeýin, öz nebsimi öldüreýin diýip, o oýuň içine, o meýdana girämaň. Bir gün geçmäkä heläk bolarsyňyz. Bir gün geçmäkä, bir gün, bir saat geçmäkä ýa özümiz heläk bolarys, ýa-da şeýtan ony heläk eder. Sen höwür ulukan pirdirsiň-ha diýip, hiç zatda däw özde. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gürrüňine gireýin. Siz ölümi agzaň diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Ölümi biz agzamaly haçan? Hemişe agzamaly. Eý şu ölüm ba, eý şu men ogrynça mydam günä etip ben aýraýyn-da şuny diýmeli. Şunuň üçin agzamaly. Of-eý, men şu ölüm ýadyma düşdi, garaň, gabryň garaňkylygy ýadyma düşdi. Zindigiden zatdan bizar boldum, men ýatjak. Ýok, o däl. Zindigiden gaýtam ýatma. Gaýtam sen halal çöregiň yzynda gez. Ybadatyňda mert bol. Howaň kök bolsun. Amaly salyhyň mäkäm et. Işte ölümiňden çürim. Ölüm agzamaly diýýäni şu mana bilen. Neňki äfsürde bolup ýykylmadan çürim. Ýa doganynyň hakyny iýýän bolsa, zalym bolsa, Men nätdirip ben, onsoň-a men öljek diýmeli, ölüm bar başymda. Ýa är heleýiniň ýadyna salmaly, ýa oglan-uşak ene-atasynyň ýadyna salmaly. Eý, däde diýmeli, bu ämumyň, agamyň hakyny beýtme diýmeli. Däde jan, biz razy däl-ha diýmeli, beýtme diýmeli. Sen kepleşmän gezipseň, biz-de kepleşmeli-dä bolýas, hiý günmüş diýmeli, onsoň öljek dälmi diýmeli. Bizden önelde-de kepleşmeýähom biri-birimiz bilen. 20 ýyl, 30 ýyl, 40 ýyl geçýär, beýle bolýar, beýtmäýeli şuny diýmeli. Indi ölüm agzamak diýýäni zulmy äpbermek, günäni äpbermek. Ýa gyýbat, töhmet bolup bäda, Äý, şindi näme etjek şeýdip ýört diýmeli. Hamana falanydan gyýbat etipdi ussa. Ol-a öljek özi jogap berjek, biz-de öljek özümiz jogap berjek. Ine şuňa ölüm agzamagyň ýoly şu. Şerigat, din, Resulullah, Kuranyň aýtýa, ölümi kän agzaň diýýäni şu manada. Ölümi kän agzaň diýýäni bir ogrynça ýa açyk bir günäleri bolsa, aý men muny keseýin diýmeli, bu bolmady, mizin näme bileýin-de men diýmeli. Ömrüm baka, pursatym baka, gijeleň içinde, gündizleň içinde, telegramlaň üsti bilen, beýleki bernamalar bilen ogrynça edenim bilen Hudaýa näme jogap bereýin, aý şuny goýaýyn-da men, biriniň ýüzüne galmaýyn-da diýmeli. Ine şunuň üçin ölüm kän agzamaly. Indi Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ölümi kän agzaň diýýäni şo. Aý haçan gitjegimi bilde şu namazymyň kazasyny başlaýyn diýmeli diýmeli. Ine şuňa ölümi agzamak diýýärler. Aý haçan gitjegimi belli diýýär. Jaý salaýyn, gowy jaý salaýyn, emma jaýyma israf etmäýin diýmeli. Onsoň-a äpberk gitjek diýmeli. Bija harç etmäýin diýmeli. Bihtaş diý gerek zadyny edeýin. Behtaş diý gerek zadyny edeýin, bir kirimler girmer ýanak, mikroblar ýa hapaçylykly bolmaz ýanak, arassalyk bolsa edeýin, emma israf etmäýin diýmeli. Ine şuňa ölüm agzamak diýýärler. Zindigiýe kanahatly boleýin, aý şuny oň saňa äpberkitjek özi bilen alyp giden-ä ýok. Ulukan-ulukan ýaňda agzaldy. Husru Perwiz Asyýaň patyşasynyň gyzlaryna gat zelil bolup geçdi. Gubat diýen ogla äfsürde bolup gidipdir. Gubat diýen oglunyň özi Hosrow Perwizi öldürýär-de, ol-a özi waý-waý, waý-waý diýip kellesine urup, ýedi-sekiz aý äfsürdi welip, zelil-hor bolup ýykylyp ölüp galypdyr. O gyzlar-da şeýdipdir. Puranda, ga beýleki gyzda, beýleki zatlarda dargamak dargamak-da. Hä, men ders alaýyn diýmeli. Nämä ders alaýyn? Zalym bolmaýyn, öz hakjazyma razy bolaýyn. Eýni ýaňky gürrüňde-de öwrüläp ýörmeliler. Hä, onsoň şu ölüm bar dämi? Men Hudaýyň dostlary bilen oturyşaýyn diýmeli. Men Allaň dostlary bilen oturyşaýyn, imanymy artdyraýyn diýmeli. Nurumy artdyraýyn diýmeli. Şu dünýäni äpberip gideňde beýläňe bir gerek zatlar bar, şony ýygnaýyn diýmeli. Onuň-munuň ýüzüni gözläp, onuň-munuň ýüzüni gözläp, göwnüni görjek bolup, Iki elim boş gidamaýyn diýmeli. Gury gelip boş gitmek bolamasyn diýmeli. Ahyratymy gazanmaň bernamasynda bolaýyn diýmeli. Ine şuňa diýýärler, Resulullah aleýhissalatu wesselam ölümi kän agzaň diýilýäniň manasy şi. Ibrahimjan Resulullah aleýhissalatu wesselamyň özüniň ogly Enemiz Mariýadan altmyşlanjy ýaşda dünýä geldi, altmyş ikilenji ýaşynda-da dünýeden geçdi. Ibrahim aleýhissalam ibni Muhammet Resulillah sallallahu aleýhi wesellem. Mundan aňyrda adama ders gerek däl-le. Bir adam peýamber zade, Resulullahyň ogly, hemme ömri iki ýylmyşdyk-da. Adamzat myhman sen dünýä öýüne, Bir gün öý içinde myhman tapylmaz. Şu mahal bir öýe biri myhman bolýar-da, bir myhman bolýar, gel akana, sag-aman otyňyzmy, gurgun? Derrew çykyp gitýär. Men-ä howlukmaçrak diýip. Ine bir bir tüýsli myhman. Bir myhmanlar bolýar, gelip-ä çaý içip gitýär bir käse. Bir myhman bolýandyr, jaýlyja oturýandyr. Bir myhman üç-dört günlük bolýandyr. Eý, Magtymguly işan näme diýýär? Bäş günden ýokary myhman eglenmez diýýär. Çi dünýe adamzat myhman sen dünýä öýüne biz hemmämiz şu mahal şu dünýäň öýünde myhmançylyk otysda. Bir gün öý içinde myhman tapylmaz. Myhmanyňda bir wagt gitmelidende. Bir sagatdan gitmeli, bäş sagatdan gitmeli, 50 ýyldan gitmeli, 20 ýyl gitmeli. Aýdylan gürrüňler diniň manasynyň gürrüňidir, gadyryn biliň. Allah dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Allah ýaşaýşyňyz nur imandan doly etsin inşallah. Indiki hepdelerde-de 62-lenji mübärek ýaşda bolan wakalaryň yzyny hyzmatyňyza ýetireris. Allah Taala iman, abraý, halal yrsgal, agzybirlik, mähebbetden aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwallah okýaýlyň. Ötüp giden doganlarymyzyň-da ruhuny şat edip, il-gün Watanymyza haýyr-doga ederis inşallah.